Gel çapraz diýýär. Ay suw getir bari garada. Ay suw geçirin bari. Dokuzyň finalynda Magdat pälwan boldy. Murat pälwan bilen. Aýryp durjak mı? Kamera atdy. Aýryp hemen. Murat pälwan. Ay hani. Askeri. Otur Otur aşağı otur. Bedirgen aýryla Bedirgen. Ýolly. Ýykyban bilen jaman gatyryň. Ýykyban bilen. Aýryla aýryl ýaman öňünden kän geçer. Göz aýdyn, ber baýram. Dokuzyň pälwanlary. Magdat pälwan bilen Murat pälwan. Ýaşyl eşikdäki Murat pälwan Ýylaldan, ak eşikdäki Akdepeden Magdat pälwan. Ay devlet. Ýykaryň baýragy bırakıyor. Neşe döwlet bojakdan, Garrybaý aň döwlet bojakdan bırakıyor baýrak bilen haýdy. Aýryla. Jeyhun. Pälwany bolýar haýdy. Ajok jok men kolma berjek. Garrybaý aň goýan baýragyna Sen meňki men berdim. Pälwan mynasyp bolýar haýha. Münasip bolsa görüň aýdyn. Barma dilde sana. Ayrılay. Ayrılay men perman ayrılay dedim. Yine şu finalın pehlivanı oldu ortada. Allah sen koşmadın. Şu altına kaptım olmaz. Ay koy. Ol Murat pehlivan sana 40 lira Ay onları kutlanmak Finalı tutulursa saylanır. Yasin Eşik'teki Şamakı'dan, Kara Eşik'teki Kamuna'dan. Kele olasına gireceğim yanına Yasin Uşak'ta Kamuna'dan. Ak Uşak'ta Karahat Pehlivan, Göre ondan Leni Murat Pehlivan. Akın Pehlivan Kamuna'dan. Göreş pehlivanlar, göreş kurumun tuhaf derli pehlivanlar. Yasin Bayrak Ali Gelecek takı var. Ana mırra bilen satsak diyor diýdiler lan. Mırra etmedi mi? Çakkan yıkılsın. Göreş akın. Akın. Döwlet ey döwlet. Döwlet. Ey döwlet elini gözläň elini. Elini gözläň. Ey döwlet. Döwlet. Ey döwlet. Goýber goýber. Goýber bol. Bol. Elini dammalı. Oraman da. O çöç durayır orada. Ey güçler Koysana ben yalan şey diyorum. Bol sakla kaldı yani. Bilek duranım. Barmağını tasraktır. Indi xile yeni xileden yeni akayla Devlet Pehlivan gel, men çakarak diyeceğim gel. Hakkı Pehlivan gel ya, Hakkı koyun bayrağına. Mahmut Pehlivan'la Hakkı Pehlivan uğraşıyor. Yani yıkan, Bağlı'dan Mahmut Pehlivan. Pälwan, Tawus serkezden öküzlerden. Ýokuş pälwan bilen ýaňky Allabaý pälwan ogly, ýaşyl eşikdäki şamakdan, gara eşikdäki, men. Akky pälwan gözüň aýdyň, Tawus serkezden baýragyny nesip etsin. Ýokuş, göreşseňiz-de çaltrak. Ýolmyrat pälwan 40 manat baýragyň bar diýýär, gel diýýär. Hormatly adamlar ýagşylar görüşdi. Devregen aldy. Ayağa akky degdi. Akky degdi. Neme? Ay döwlet. Aňyrky degdi. Maksat bilen gelsin, maksat bilen geldi. Maksat bilen geldi. Ay döwlet. Aňyrky degdi. Doň aňyrky bulam patira diýen. Akym diýen patira aňyrky. Degene. Şaýa diýen patira. Tik ýaly bu. Diýen patira goýsaň diýen patira. Ay diýen patira şonuň garap. Tuwamy. Suwa. Ay döwlet onuň diýen tutdy. Gel, gel, gel. Maksat Pälwan bilen gel finaly taýýar bolmaly, ýoksuň finaly. İkele al Nöküş. İkele al. Havardar ol. Bu paragat bir adamdan uğraştırıyor. Görüş, görüş Pälwanlar, görüş. Bedirgeninki, nemenki. Paragat Pälwana ýeňsin baýrak goýjak diýdi. Paragat Pälwana, gör oglan bilen. Men görüşüp bereyim soň bilen. Baýrak goýjak diýdi. Yok men görüşen bana. Üçünji jalla Altyn Pälwan görüşe hormatly adam. Gözüň aýdyň. Aňakydan. Ýokuş Pälwan gözüň aýdyň. Türkmen milli göreşini götermegem menden ýykdym tüweleme. Iň owadan ýerine ýetirdim. Ayağa. Baş etrap Şamakydan. Ahmalana görüş akym. Didar Pälwan täze durmuşdan gözüň aýdyň Didar Pälwan. Görüş, görüş. Tüweleme görüş Pälwan, görüş. Görüş, görüş. Akym Pälwan gözüň aýdyň. Kommunadan Akym Pälwan gözüň aýdyň şaýyr. Zaldy görüň, zaldy görüň. Ona men gerek ona. Men gerek ona da ona. İşte işte akım işte. Buyur buyur. Dayı onu boş eken o da ona. Gidiyor gidiyor gidiyor. Kommunadan. Arkasına kalk. Tamam Gel onu koşmaya Bir zallı bayrağım var devlet barjaktan. Tuvaleme pälwan. Tuvaleme mübarek. Koşsa döwlet. Boldu boldu yatacağım valla indik tamam. Ay kaptan neme Hakkı pälwan. Didar. Az çağrı sözümüz hazır. Korkman hazır. Al tijenmenden sonra gelmem. Bar bar bar. Bar gel. Bar bar koşsa bar. Tapavudu yok bende geliyorum. Gör, görüştür onunla devlet. Nerede olmaz. Başka tarlı yok anne. Başka tarlı yok anne. Oldu görüş onunla görüştün armağan olma. Görüş. Ol tiyeceğim tiyeceğim. Ay döwlet onu aýyr kör. Ay bir kere var onu aýyr. Erecep tiyece. Erecep tiyece tiyece. Tiyece. Hakkı Pehlivan. Yılarlı Hakkı Pehlivan. Sen istesen yaş oğlana yol oğlana. Yani 2 yıl oldu hukuk torundu. İşle ne koş işle. İşle işle. Akım akım. Bir emeliňe etip gal senem akym. Oý. Emeliňe etip gal akym, soň ökünersiň. Oý. Akym pälwan bir emeliňe etseňiz her haýsyňyz bir emel ediň. Baýrak nesip diýýär, gör tijen näme atýaň oý. Tijen pälwanlar tijen. Ine zallar görüşen, zallar görüşen pälwanlar altı pälwan. Bayrak gelen mi? Hemme görüyor usta. Giňiräk gel. Usta o boşuragyny usta. Akym pälwan görüş. Hakkı pälwan, Ýaş pälwan garşydaşyň görüş. Ýaşlygy ýakdy da diýme. Görüşüň düzgünini düşündüňiz pälwanlar hemmäňiz. Soň öýke-kine etmäň. Gygyr döwke gygyr hemme seni ötür. Maksat pälwan bilen Goçmyrat pälwana mekan goýuyor baýragy 100 manat. Iň soňundan bolýar indi. Iň soňundan bolýar o. Ol iň soňundan indi boldy ol. Iň soňundan görüşýärler. Iň soňunda final bolýar. Oho. Oo, aha, döwke döwke çep kaçtı. Final bolýar olar. Görüş, görüş, Ceyhun Pehlivan, görüş. Demirgen Pehlivan, görüş. Demirgen Pehlivan, Ceyhun Pehlivan, görüş. Görüş, Koç Murat Pehlivan bilen Mahmut Pehlivan'a mekan koyuyor. 1 manat bayrak koyuyor. Ey akyp dik tuňay, dik tuňaň etme. Mekan Kerime mene diýre. koyuyor bayrak. Demirgen Pehlivan mı? Demirgen Pehlivan mı? Görüş, Şamakı'dan. Zalim finaline görüşmeli Pehlivan'ın biri geldi. Pehlivan biri Demirgen Pehlivan oldu. İkisem Şamakı'dan. İkinci zalim pehlivanları belli oldu. Akın Pehlivan, Akmurat Pehlivan, Tijan Pehlivanlar. Gel gel yankı, son kızarlar gel yine kızarlar var değil mi? Gel gel şu zarlar. Ortarak goýarım etine. Ey mırradaro. İçeri içeri. Pehlivan, Parahat Pehlivan Göroğlu'dan Türkmenistan'ın yurdunun 11 gezek şampiyonu olan Pehlivan, katı güçlü Pehlivan. Öň bolan öň. Hazırda. Wagtynda. Öz wagtynda. Yaşı azrak ulaştı da. Şeydi. Kamera aylanacak mı? Kamera. Owa. 12 gezek diýdi o ýerde. Murat Pehlivan'ın vilayetinin Türkmenistan'da şampiyon olan Pehlivan, öz ağrım boyunca 74 kilo ağrımda şampiyon olan Pehlivan. Der ki, Ilal'dan, Tavus Çerkez'den, oğlum kovu görüşü var. Görüş Murat. Var var var, işle işle. Ondan da işlagama ýene. Devlet koyuver, devlet. Koyuver. Mahmut Pehlivan gözün aydın. Aşağı otur. Parağı dikeleme. Pehlivanların bir işe evet bu hafta. Ağrımın bir 25 kilo geliyor. 130 gelen neydi en son? 15 15 kilo'nu ayırdı da öyle. 15'ini aýryp aýtdy, 130 gelen neydi? Madde etdi da. Ezidrak o gece görme. Ağrı verin pehlivanlar. Tayar var mı? Baktığım. Döwlet tije döwlet. Tije. Oldu bol tije tije. İkinci pehlivanı görüşecek, canlı görüşecekler, tayar olmalı. Dört tane pehlivan tayarlanıp oturdum, dört tane pehlivan. Ay ýykylsyn ha bular. İkinci pehlivanı bir canlı bayrağı var. Ay ýykylsyn ha o. Oldu ne? Aç korkma. Ha çakallan çakallan. Kamera almaly diýen ýeri bar ha. Kamera ýetişmeýär. Ha. Görüş Mahmut Koçmurat, görüş pehlivanı, görüş. Ayağa ayak. Ortarak kesirde şolar ortarak. Kelle kelle gitme. Devlet tije devlet. Oo.